Hemen de salam. Bugünkü düşündürecek temam denglemeler. Bir nevelili çizikli denglemelerden başlamakçı, ondan sonra dengsizliklere geçmekçi. Ine çizikli dengleme bolanda nähil böyle? Eger ax koşmak b dengdir nol şeklinde yazılan bolsa, şu ýagdaýda denglemeleri çizikli denglemeler diýilýär. Bir nevelili çizikli dengleme sebebi a bilen b koefisient bolan üçin bu koefisient bilen hemişelik san bolan üçin bärde diňe birji bilinmeýän sanma, o da x. Eger şoň üçin hem bir nävelili çizikli dengleme diýilýär muňa. Ine çizikli denglemeleri, bir nävelili çizikli denglemeler çözjek bolanymda näde çözýän? Birinji etjek zadym, mysal üçin a soragymda bir edip biljek zadym x'i ýeke goýmak. X nävelini dengleň bir tarapynda ýeke goýmak we beýleki sanlary dengdiriň beýleki tarapyna geçirmek. Haçan da sanım dengdiriň beýleki tarapyna geçende öňündäki alamat ters bolup geçe. Eger aýyrmak bolsa goşmak, goşmak bolsa aýyrmak, köpeltmek, bölmek köpeltmek şeklinde geçe. Gelin onu şu mysal çözelim. X ýeke goýjak bolsam şu -4 beýleki atanymda +4 bolup geçe. X dengdir. Ilki dengdiriň beýlesine näme bolsa ýazýan 9 goşmak 4. Onda x diýen sanım 9 goşmak 4 13 bolar. Eger dengleň dogry ýa-da ýalňyşlygyny barlamak isleseňiz, şu x'in ýerine 13'ü goýup görýäňiz. 13 aýyrmak 4 dengleri 9 dogry çykýanyňyzda demek tapan bahamyz dogry. Indi ikinji bir usul käwagt olan peýda bolup bilýär bize. Onda näme etýäs? Onda şu ýerdäki -4'ü ýok etmek üçin +4 ýazýan şoň kapitalyny bir-birine ýok etýär, nol bolýar. Şu dengleň şu tarapyna näme ýazsam, dengleň o tarapyna da şu zat ýazýan. Ondan şu ýerden şeýle ýazan ýagdaýymyzda x aýyrmak 4 ýok etmek üçin goşmak 4 ýazýan, dengdir 9. Bärigem şu zat ýazýan, denglik bozulmasyn diýip bular bir-birine ekidip nol bolýar, x dengdir 13 çykýar. Görşüňiz ýaly iki netijede şu jogaby berýär. Haýsysy size aňsat gelýän bolsa, şu ýoly özüňiz saýlap çözüp bilersiňiz. Indik soragym x bölmek 6 dengdir 4 bolupdyr. Bölmek bolan üçin onda men näme etýän? O tarapa köpeltmek edip geçirýän. Onda x diýen zadym 24. 24 6 bolsak 4. Demek dogry. Bärde ine 2x var. 2x'li ýagdaýda eger x'in arasynda x'in koefisienti baý bolan ýagdaýda ilki oňa degemok ýuwaş-ýuwaşdan ädim geçirýän. İlki uzagyndaky sanlardan başlayan 3. 3 ilki o tarapa atýan. 2x dengdir 7 aýyrmak 3. 2x dengdir 4. Indi seretýän bolyn şu ýerde hiç kile zat ýazylmady bolsa demek köpeltmek wa x bilen sanyň arasynda. Onu köpeltmek beýle bölmek edip geçirmeli bolan. 4 bölmek 2 boljak bolsa x dengdir 2. Indi şu ýere 2-ni goýup görýäs. 2 köpeltmek 2 4, goşmak 3 dengdir 7 bolar. Demek jogabymyz dogry. Indi misalda 5 köpeltmek x dengdir 25 beren. Isleseňiz 5 beýle bölmek edip geçirseňiz hem bolar. Isleseňiz iki tarapy 5 bölseňiz hem bolar şu ýagdaýda. 5'ler bir-birine ekiden ýagdaýyny x diýenim 25 gatnaşan 5, o da dengdir 5 bolýar. Indiki misal bärde näme etmeli bolýan? Ine şu ýagdaý rasional ýagdaýda berilen üçin has düşünükli bolar, ýani men muny rasional bölege bölmek edip ýazyp bilerim. O tarapa köpeltmek edip geçirmek üçin aňsat bolar ýaly. 5x aýyrmak 4. Şu drow men şu şekilde bölmek edip ýazsam dengdir -12. Onu 5x aýyrmak 4 diýenim. -12 bölmek beýle geçirende köpeltmek bolup geçýär diýdik. Köpeltmek 2. 5x aýyrmak 4 dengdir -24. Indi şu -4 almagy sebäbi maksadym 5x'i ýa-da x'i ýeke goýmak. Uzagyndan başlaýan diýipdim. 5x dengdir -24. Bu -10 üçin beýle geçende plus bolýar. 5x dengdir -24 + 4 alamatlar tapawutly. Onda uldan kiçine uldan alamatyny goýan 20. Ine x diýenim -20 köpeltmek bolan üçin bärik bölmek edip geçirýän. Demek x dengdir -4. Şeýle rasional denglemeler gören ýagdaýyňyzda
bir usul käwagt bu tarapda da rasionallar görüp bilýäňiz. Garşylykly köpeltmek meselesi bilenem çözüp bilýäňiz. Şu ýerdäki sanawjydaky bilen beýleki tarap deňdiriň beýleki tarapyndaky maýdalawjyny köpeldip deňdir diýäňiz. Bu tarapyň maýdalawjysynda köpeltmek beýleki tarapyň sanawjysy. Ýagny şu ýagdaýa gelip ýetdiňiz gönden gön. Şonda da şu ýol ulananyňyzda da şu bir jogaby alarsyňız. Indi misalym, ýaýymyň içinde x näbelimmi? Isleseňiz ýaýyň içinde köpeldip x aýratyndan goýup bilýäňiz. Isleseňiz ön ikini alyp beýlek köpeltmegi bölmege geçirip ondan soň ýaýyň içinde de başlap bilýäňiz. Haýsy ansat bolsa özüňize bagly. Onu men ýaý açmany işlemekçi 3 4 ayırmak 2x deňdir 17 plus 2 bärik minus 2 bolup geçýär. Onu 3 4 ayırmak 2x'im deňdir 15. Indi şu ýerde köpeltmek we men beýlek geçirenimde 3'imi bölmege geçirmeli bolýan. 4 ayırmak 2x diýenim göni böleli 15 bölmek 3'üm 5 bolýar. Indi 4'ü beýlek geçirecek bolýan men berde minus 2x goýjak bolýan. Minus 2x'im deňdir plus 4 bolan üçin 5 ayırmak 4 bolup geçýär. Onda minus 2x deňdir 5'den 4 aýyrsak 1. Indi şu ýerde köpeltmek we onda minus 2'ni bölmege geçirmeli bolýan. X deňdir 1 bölmek minus 2. Ýagny muny men rasional şeklinde minus 1 gatnaşan 2 diýip ýazýan. Deňligiňiziň jogabynyň dogry ýalňyşlygyny barlamak isteseňiz, gönç ýerde x-iň ýerine goýup hasaplap bilersiňiz. Eger deňlik dogry çykdy, demek tapan jogabyňyz dogry diýilýär. Indiki misalymyz biraz uzun ýaly görünýär. İşimizi ansatlaşdyrmak üçin berde etmeli zadym hemme x'leri deňdiriň bir tarapyna, hemme sanlarym deňdiriň beýleki tarapyna toplamak. Onda berdäki x'ler toplamak üçin ilki ýaý açmaly bolýan. Ýaý açamda öňündäki sany içindekileň eklesine köpüldip açmaly bolýan. Onu täzen şu ýerden ýazaýyn. 2x ayırmak 3 bilen 6'yny köpelsek minus 3 köpeltmek plus 6 minus 18. Minus 3 köpeltmek plus x minus 3x. Goşmak 9 köpeltýäs 9x ayırmak 9 deňdir indi 2'ni köpeltýäs 2 üçin 6 ayırmak 2 köpeltmek minus x minus 2x goşmak 1. Indi etjek zadym hemme x'leri bir tarapda jemläp sanlaryň beýleki tarapa geçirmek. 2x ýazaly 2x ýazaly 2x ayırmak 3x goşmak 9x berden 2x'i beýlek geçiren ýagdaýymda öňündäki alamaty ütka plus 2x bolup geçýär. Deňdir berden näme 6 plus 1 berden minus 18 beýlek geçirende plus 18 bolup geçýär. Bira minus 9 beýlek geçirenemde plus 9 bolup geçýär. Onda indi bu x'ler biz goşup bilýäs. Minus 3x plus 2x haýsysy uly? Minus 3x uly. Onda uldan kiçiğini aýryp ulyň alamatyny goýsam minus 1x bolýar. Minus 1x goşmak 9x. Ya da has garşy ýanyksaňyz x ýaýyňdaşyny alyp 2 ayırmak 3 goşmak 9 goşmak 2 diýip ýazyp işläp bilýäňiz. Deňdir 6 1 goşmak 7 7 goşmak 18 25 25 de 9 goşduk 34. Ýaýyň için hasaplanymyzda 2 ayırmak 3 minus 1 goşmak 9 8 8 goşmak 2 10. Demek 10x deňdir 34. X diýenim 34 bölmek 10. Onu x ýadyňyza düşýän bolsa sanlary 10'u bölümde 10'luk durupda oturuy bir adım öňe süýşüräýmeli. Onda men muny sütünden bölüp oturman. Göni şu ýerde duran oturumy öňe süýşürýän. Jogap 3,4. Indiki misala seredeli. Indiki misal rasyonal deňlemeli rasyonal sanlar var. Rasyonal anlatmalar var. Indiki misalymyzda ýa-ni näme diýipdik? Garşylyklaryň köpeltmek usulyny peýdalanyp bilýän diýipdik. Onu garşylyklaryň köpeltjek bolsam onu muň sanawjysy bilen muň maýdalawjysyny muň sanawjysyny köpeltmeli bolýan. Onu köpeldeli 7 goşmak 2x
köpeltmek 4x ayırmak 16 dengdir 7 ayırmak 2x köpeltmek 3x ayırmak 12. Indi yeke biz bunu köpeltip açmalı bolýas. Köpeltip açsak bolsak 7 bilen 4 köpeltýäs ilki 4 7 28 28 x 7 bilen 16'yı köpelsek minus 6 7 42 4 ýatdy 1 7 7 ýatdak bilen 11. İkinci 2x'e geçeceğiz. 2x'i köpelden ýagdaýymyzda 8x kvadrat koşmak 8x kvadrat ayırmağım 16 bilen 2'ni köpelsek 32 x dengdir. Dengdir. Bu ýaýyň için köpeltmeli bolýar. O ýaýyň içinem dowam edip şu ýerden ýazaly. 7 köpeltmek 3x 21 x 7 köpeltmek 12 minus 2 7 14 1 ýatdy. 1 7 7 ýatdak bilen 8. 3 inde minus 2x'e geçtik. Minus 2x bilen 3x köpeldenimizde 6x kvadrat minus 6x kvadrat. Ine minus 2x bilen 12 minus 12 köpelsek plus 24x. Ne? Hemme x'ler bir tarafa jemläýän ýagdaýymyzda berde aslında x'siz sanımız minus 112 bilen 84 beýlek tarapda galy x'laryň bärik geçiren ýagdaýymyzda ilki kvadratlar ýazaly 8 x kvadrat minus 6x bärik geçiren ýagdaýymyzda biz plus 6x kvadrat ondan soň 28x ayırmak 32x 21x bärik geçirse minus bolup geçýär 21x 24x bärik geçirse minus 24x dengdir 112 koşmak bolup geçýär ayırmagym 84. Indi bular hasaplaly 8 bilen 6 indi x kvadrat bular x. Eger dereceler deň bolmasa men goşup bilmeýärdim. 8 bilen 6 goşýas 14x kvadrat. Bulardan 28 minus 32 minus 4 bolýar. Minus 21 minus 25 bolýar. Minus 4 minus 25 minus 24'üm boşan ýagdaýymyzda 49 minus 49 x dengdir 112'den 84 ayırsak 12'den 4 ayırsak 8 10'dan 8 ayırsak 2 28. Indi seretýän bolan bulan hemmesi 7'e bölünýär. Ona men göni hemmesinden aşagyny 7'e bölsem denglik ütkemeýär. 2x kvadrat ayırmak 7x dengdir 4. Ine kvadrat denglemeler çözmek entek geçmedik biz. Şonuň üçinem şu ýere çen eger öwrenen zatlaryňyz bilen şu ýagdaý için gelip bilen bolsaňyz onu düşünendiňiz. Eger muny çözjek bolsak näme etmeli bolýas? Men şu ýagdaýy şu ýerden ýazbyn täzeden ýazaýyn. 2x 4'ün beýlek alyp eger çözüw hökman göreseňiz gelýän bolsa 7x minus 4 dengdir 0. Indi men muny köpeltejilere dargatýan 2x bilen x'in köpeltmek hasyly 2x kvadrat 1 bilen 4'ün köpeltmek hasyly minus 4 bolmak üçin birine minus goýmaly. Şu ýerge minus goýan karşılıkdan köpeltip barlanymda şu ýagdaý çykmak üçin şeýle 1x minus 2x 7x berýän üçin onu şu ýerden x diýenim 4'e deň ýa-da x'im minus 1 gatnaşan 2'e deň. Bu ýagdaýy menen tek ýene öňümizde kvadrat denglemelerde düşündürmekçi. Häzirlikçe sizin gelip bilmeli ýeriňiz şu ýere çenli ýagdaý. Jogap isteseňiz barlap ýerine goýup barlap bilerseňiz x dengdir 4 ve x dengdir minus 2 denir. 2 jogabym bar.